Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته اللهم صل وسلم على عبدك ونورك إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا شفيعنا مولانا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك Beýik Päk Allah tebaraka we taala hemmäňiziň taat we ybadatlaryňyzy, salyh amallaryňyzy Hudaý üçin oturyşyklaryňyz we mähebbetliňiz, duaýy haýyrlyňyz lutf-u keremi bile kabul edip-de, Hudaý Tagala dini dünýäňizi abat edip, iman, abruý, bereket, agzybirlik, ittihad-u emniýetden aýyrmasyn inşaallah. Sowuk gijelerde, güýzüň, gyşyň gijelerinde sygyşmany Resulullahyň şirin ýaşaýşyndan we oň eshaby keram şägirtlerinden we almaly derslerden elbetde beýik Allaň rezaýaty bar diýipde dini dünýämiz abat bolmaga sebep bolar diýip gelmek elbetde päk Alladan ulkan saadatdyr. Geçen heftede wade beripdik indiki hefte jeň meýdana girer diýip Emma Hudaýtagalaň köklemegi bile bir hepde bir muhim bir ylym bar. Resulullahyň şu ýaşaýşynyň içinde hususan şu zamanda hemmämize bir gerek ylym öýde gyz oglan gelinler ene-atalar bilen bile ahun garaçysy ýok hemme kişä bir esasan bir gerek ylym bar bolansoň Ony inşallah Hudaý köklediginden açyklap-açyklap hyzmatyňyza ýetireris. Oňam bir hepde siradan bireme azaňrak aýdylyp, emmä şoň içinden bir elbetde bir esasy bir muhim mowzu bolansoň açyklap hyzmatyňyza ýetirmegiňizi maslahat bildik inşallah. Hususan jowan dostla, ýaşdaş dostla, jowan gelinler, jowan gyz-oglanlar ýagşyja gulaklaryn gerip, hawasyny jem edip, dünýä we ahyret saadatyndan çürim, elbetde muhim bir din ylmy şu gijede inşallah Hudaý köklediginden Resulullahyň şirin we owadan ýaşaýşyndan çykarylyp hyzmatyňyza ýetiriljekdir. Bi buňky ylymdan-da istifade edip haýyrlanan adam kän öňe süýşdi. Bu gürrüňi, bi ylmy bilmän galan adam kän ýerde yza galdy. Inşallah göreýliň näme gürrüňler bar. Geçen hepde Päk Allah Taalaň köklemegi bile Kafyrlar, Hewazin diýen ýurduň kafyrlary 20 müň nefer bolup çykypdylar we ondan-da känräk, 20 müň neferden. Heý bir jäňkju, urşagan millet, daýaw millet, düýelerini nada çykaryp, zenanlaryny düýeleň üstüne mündürip, adamly öwde, çagalary yzda agladyk goýup, gylyçlarynyň gynlaryny dargadyşdyryp, ýa ölmeli, ýa piruz bolmaly, ýa basmaly, ýa basylmaly, gaçmak ýok diýip, beýle bir tertip-bernamalar döküpdiler. Olar-a teýýarlyklaryny gördüler. Emma Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam 10 müň sahabasy, 12 müň sahabasy, iki-üç müňi Mekgede täze musulman bolanlar, on müňsi dagy Medineli gadym sahabalaryndan. Şolar bilen Mekge-i Mükerremeden çykmakçy bolýar. Westa'mele Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem ala Mekketel Mükerreme Attab ibn Esid razyýallahu anh Amiran ala ehliha Pygamberimiz Muhammed Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem Mekge-i Mükerremeden çykyp barýarka, kafyrlaň goşunlaryna gaşyn, jeňgi Huneýne gaşyn, Mekge-i Mükerremede bir neferi emir goýýar. Ýerine bir nefer oturmaly, bir agzybirligi saklamaly, galan adamlar bar, zenanlar bar, bir farmandeýi şäher gerek. Bir hakimi şäher intihap etmeli. Ohm oňa Attab razyýallahu anh bir sahaba, Eý jawan dost! Täze musulman bolan sahabalaryň birimişdi. Jawan oglan, heý bir gawy daýaw, mäkäm, mert oglanlaryň birimişdi. Resuly Ekrem sallallahu aleýhi we sellem şo milletiň içinde Hazreti Attaby intihap edýär. Attab, aýn bilen, Attab razyýallahu anh. Fekale lehu Resulullah sallallahu aleýhi we sellem, Ýa Attab, tedri ala men istamaltuka? Pygamberimiz aýdypdyr, Eý, Attab! Hawasyň barmy? Pikiriňde barmy? Seni haýsy milletiň başynda goýup otyryn? Ýagny muhim ýerde, ýagny Mekgäň seni hakimi edip otyryn. Ählullah, haj etmäne gelinýän ýer, oň düýbündäkiler muhterem bolmaly. Heý bir hawasyň jem bolmaly, mäkäm bolmaly. Ýa Attab, tedri ala men istamaltuka? Bilýäňmi men seni kimiň üstünde goýup otyryn? Attab keplemäkä, Resulullah sallallahu aleýhi we sellem özi jogap beripdir. Ala ehlillahi azza we jelle. Hudaýyň ähline, Hudaý Tagalaň içersine diýen ýaly Hudaýyň bendeleriniň üstüne seni goýdum diýipdir. Fekile huwe awwalu amirin fil islam keza fi ustil gaba. Jahana islamda awwelin farmanda intihap bolan diýip bir şähriň üstüne hakime şäher intihap bolan diýip Hazreti Attab diýip aýtýar ulamalar. Oňam Pygamberimiz aýdypdyr, Welew a'lemu lehum haýran minke istameltuhu aleýhim. Eý Attab diýipdir, jowan oglan-ha! Eger şu milletiň içinde senden başga çemirräk bir adam, senden başga gowrak bir adam bar bolsa, ony goýardym, ýöne senden çemirsi adam ýok şularyň içinde diýipdir. Welew a'lemu lehum haýran minke istamaltuhu aleýhim. Senden bir çemirräk, senden bir daýawrak, senden mäkämräk bir adam tapsam, ony goýardym diýipdir. Emme senden çemli adam ýok diýipdir. Sen hakimi şäher bol. Mekge-i Mükerremäň hakimi bolmaly. Hatda Pygamberimiz jeňden gelenden soňram-da şony çykarmaýar. Hatda Pygamberimiz Medine-i Münewwerä gitýär-de soňram şonda-da şony hakem goýýar. Hatda Pygamberimiz dünýeden geçenden soňra Hazreti Abu Bekr Sytdyk-da şony Mekge-i Mükerremede hakem goýýar. Hazreti Attab razyýallahu anh jawan sahabamyşdy. Ýagşynyň ýagşysyny aýt, ýagşysy artsyn. Ýamanyň ýamanyny aýt, pälinden gaýtsyn diýýär türkmen. Pygamberimiz oň ýagşylygyny ýüzüne aýdypdyr, ýagşysyny artdyrar ýaly. Bir adama teşwik bolsun diýip, ýagşysyny, mertligini, daýawlygyny ýüzüne aýtmak, şo bir höweslener ýanak, öňküden beter ýagşylygyny artdyrar ýanak. aýtsaň işgäli ýokmyş. Hulasa Attab hakimi Mekge-i Mükerreme Resulullahyň tarapyndan intihap we hatda Pygambermizden soňramda Hezreti Ebu Bekri Syddygyň zamanynda-da hakem Hezreti Ebu Bekri Syddyk aýrylanda Mekge-i Mükerremä gelip habar beripdirler, äwwelin habar Halife-i Müslimin aýryldy diýenlerine, Wiý biz-de Attaby ýaňy jaýladyk diýipdirler. Tagryban ikisi bir günde ýa bir hepdäň içinde aýrylypdyrlar. Dakykrak rowaýatlara görä. Fekale ehlu Mekketel Mükerreme, Ýa Resulallah, istamelte ala ehlillahi teala a'rabiyen jafiýa. Eý musulman dost, eý jawan dost, eý hajy däde, heý bir hesabyny çekip gulak asmaly ýerler ha. Oňa Mekgäň adamlary aýdypdyrlar, Şol ýaşajyk oglan, özi heý bir edermen, mert oglan, Hudaýyň diýeninden ters bolsa ýaşuludan kesin gulak asmajak jawan oglanmyşdyka. Oňa Mekgäň adamlary pygambarymyza aýdypdyrlar, Ýa Resulallah, bu ýaşajyk oglany sen goýupsyň, özi bir çarwa, a'rabiýan jafiýa. Bu bir idilli edebi ýok, ferhengi ýok, mal üstünde gezip ýören çarwa oglan, sen muny Mekgä hakem goýduň-a diýipdirler. Pygamberimiz näme diýen bolsa gowy. Fekale sallallahu aleýhi we sellem, Inni ra'aýtu fima ýaran naim, ennehu ata babal jenneh, Feahaza bihalkatil babi feka'ka'aha hatta futiha lehu we dehalel jenneh. Keza fil isabe. Ýa Resulallah, näme bir jowan oglan özi mal üstünde gezip beren adamy Hezreti Attaby sen emir goýduň, farmandeýi Mekge-i Mükerreme goýduň. Bu saklap bilermikan milleti? Pygamberimiz näme diýipdir? Eý Mekgäň adamlary! Adam ýatyka diş görýändir diýipdir. Men-de diş gördüm diýipdir. Dişimde şu Hazreti Attab Behişt, jennet, türkmen uçma diýýär behişde. Uçmaň gapysynyň agzyna baryp, gapyň halkasy bolýar tutulanda dark, dark, dark gapyň kakylýar. Behişdiň gapysyna baryp, behişdiň halkasyny gapa gaşyn urýar diýipdir. Behişdi maňa açyň diýen ýaly edip. Feka'ka'aha. Behişdiň gapysyny kakýar şu ýaşajyk oglan. Hatda futiha lehu we dakhala, Gapyny kakyp durka, perişdeler gapyny açdy, şu at tapdy jennete girdi-da diýipdir, men dişimde gördüm diýipdir. Pygambaryň dişi-de hak-da. Attabyň haky diýipdir. Hakimi şäher Mekge-i Mükerremäň waliýe şäher bolmaly, farmandeýi şäher, baş bolmaly diýipdir. Näme gowy iş etse eder Kamşy Attab? Bir gowlugyndan gürrüň edeýliň. Ýa geçip gitmelimi şindi? Hä, Attab, Pygamberimiz Attaby goýupdyr, ýaşajyk oglanmyşdyk, bolýa diýip geçibermelimi? Geçip-da bolmaz bu gürrüňden. Din, Hudaýyň rezaýaty we ylym diýip oturylan mejlis bolsa, geçseň bolmaz. Oň gowlugyny gözle, oň mertligini gözle. Eý musulman, eý türkmen jowan dost, eý hajy däde! Ýaşajyk oglany gör näme etýänini. Rawal Buhariýu fi tarihihi. Semi'tu Attab ibn Asid we huwa musnidun zahrahu ila beýtillahi taala qailan. Imam Buhary rowaýat edýär, Bir alym adam gören adamlaň biri aýdýar, Attab Mekgeýi Mükerremäň farmandasy başga bir gün Käbäň ýanynda Käbä arkasyny bererläp millete gürrüň berip durdy diýipdir. Käbäni arkasyny bererläp Hutba okyp durdy, millete wagyz-nesihat berip durdy, hala jumgadyr ýa bir başga bir üýşmelekdir. O hem aýdypdyr, Wallahi, ma asabtu fi amali hada ellezî wellâni Rasûlullah sallallahu aleýhi we sellem illa sewbeýni kesewtuhuma mewlâye. Kesewtuhuma mewlâye. Kesewtuhuma mewlâye. Eý jemaat diýipdir. Resulullah meni şu Mekge-i Mükerremäň farmandesi etdi diýipdir. Näçe ýyl durandan soňram-ha. Allah bilen ant bolsun diýipdir. Kasam içýän diýipdir. Şu farmanda bolup oturanym bäri birje ryýal iýen bolsam şu milletden diýipdir. Ozal maňa Resulullah emr etdi, güne iki dirhem alarsyň. Azajyk pul, iki derhem, kümüşden bir pul. Güne iki derhem alarsyň diýdi. Bolar şo maňa diýipdir. Iki däne köýnek maňa bir ýerden düşdi diýipdir. Ony geýmäne gorkup, hytmatkara berdim, gullukça berdim diýipdir. Kaýsan diýen gullukçym bar, şo geýdi onda diýipdir. Geýen nädirin, Alla bilen ant bolsun diýipdir. Hulasa, Fela ýakulenne ahadukum ahaza minni Attab, Attab meň hakymy iýdi diýip dagy aýtsalar ynanmaň diýipdir. Attab menden mal aldy diýse ynanmaň diýipdir. Mäkämdir ne görä diýipdir. Jawan oglanmyş. Fekile huwe evvelu emirin fil islam. Evvelin islamda baş bolup tikilen, farmanda bolup tikilen birniçe ulamalaryň nazaryna görä. Belli bolýar, jawan da bolsa gawiýul irada we gawiýul idaramişdik. Müdiriýeti gawi oglanmyşdyk. Millete bir hyzmat ederin diýip bir mäkämligi, daýawlygy barmyşdyk. Döwregine adamlar üýşüberende özüni ýitirmeýänlik bir daýawlygy barmyşdyk. Döwregine heleý zenana geliberende özüni ýitirmeýänlik bir mertligi barmyşdyk. Allah razy bolsun diýip, Resulullah meni ştada goýdy, men musulmanlaryň üstünden gözläp durun, men bulara Hudaý üçin hyzmat edeýin diýip zähmeti barmyşdyk. Kän ukularyny äpberen däldirmi şol adam? Kän ukudan galandyr. Kän suwsuzlyk, açlyk çeken däldirmi? Höwre çekendir. Şeýle zähmetkeşde bolsa milletiň yzaly kesin eşden däldirmi? Höwre eşdendir. Awuly kepler, yzaly kepler şoňa aýdylan däldirmi şo jowan oglana? Kän aýdylandyr. Kän aýdylandyr o jür zatlar. Onda-da musulmanlara we islama hyzmat edeýin diýen bir gudraty barmyşdyk. Emme şo gudratyndan istifade etipdir. Ah ki gudrat hemmämizde bar. Kime Hudaý gudrat bermeýär? Ony inşallah işdä gürrüň edeýli. Gudraty barmyşdyk, gudratyndan istifade etipdir, haýyrlanypdyr. Şonda näme gudrat barmyşdyk? Edara etmek, müdiriýet etmek, milleti saklamak. Şaýatdy bi Hezreti Attab nefil namaz kän okymaýan bolsun-ha. Şaýat gije-gündiz Kurany Kerim okymaýan bolsun. Özüne görä okyýandyr. Emmamyň müdiriýeti gabymişdik. Millete hyzmat etmäne ökdemişdik. Milletiň öňünde durmana ökdemişdik. Daşyna adam üýşüberende, kärräk pul beriberende, kärräk adam, kärräk zenana, kärräk bir zatda üýşüberende özüni ýitirmeýänlik bir mertlik barmyşdyk bul adamda. We şondan-da istifade edipdir. Zähmet çekipdir. Hezreti Sa'di näme diýýär? Gadam baýat ander tarykat ne dem, Ki esli nedaret demi bi kadam. Gadam baýat ander tarykat ne dem, Ki esli nedaret demi bi kadam. Hudaýa ýetjekmi diýipdir, hawa, ýöne dem çekme bilen däl diýipdir. Ýöne keplemek bilen-de däl, ýöne teşbih bilen-de däl diýipdir. Näme etmeli? Gadam gerek, ýortmak gerek, hytmat gerek millete gaşyn. Gadam baýat ender tarykat nedem hytmat etmeli. Nämä hytmat etmeli? Yslamyýeti öe alyp gitjek bolmaly. Ynsanlaň kalplaryna Allah Tagalaň yşkyny oklajak bolmaly. Ynsanlaň dünýä we ahyret saadatyny kalplaryna geçirjek bolmaly. Zähmet çekmeli. Ukudan galmaly. Resulullahdan galan mirasdan haýyrlanmaly we ynsanlara gaşyn geçirmeli. Şoňa diýýärler Allaň ýoly. Şoňa diýýärler Hudaýa gaşyn ýetmek. Şoňa diýýärler derwişiň ýoly. Şoňa diýýärler ulukan öwlüýalaň ýoly. Şoňa diýýärler Allany tanaýan ynsanlaň ýoly. Heminet besend ast eger bişnewi, ke ger har kari semen nedrewi. Berekella! Bular derman aýdýar. Heminet besend ast eger bişnewi, ke ger har kari semen nedrewi. Hezreti Sa'di yzyndan näme diýýär? Saňa birje zat nesihat edeýin, bolar, ondan başga saňa nesihat gerek däl diýipdir. O-da näme? Tiken ekseň, tiken çykar, gül ekseň, gül çykar, arpa ekseň, arpa çykar, bugdaý ekseň, bugdaý çykar. Näme etseň, ekseň, orarsyň. Etseň, görersiň. Gazsaň, düşersiň. Ýakma, bişersiň, türkmeniň aýtýany. Zähmet çekipdir we bu jürede işinde gaýym durupdyr, Hudaý üçin Resulullah näme diýýär? Attaby gördüm, jennetiň gapysyny kakyp otyr. Tark, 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 gapy açyldy, gapa girdi diýýär. Eý, şuň ýaşyny gürrüň edeýinmi, näçe ýaşkam şu jawan oglanyň? Eý, şu yslamyň Resulullahyň tiken adamsynyň näçe ýaşyndakam? Ve kana umruhu radiyallahu anh hine istu'mile neyfen ve işrine sene keza fil isabeti ve ustul gabe. 25 ýaşyň döwregindäki bir jawan oglanmyşdyk. 25 ýaş. Eý jawan dost, 25 ýaş. O pygambaryň zamanynda altmyşynjy ýaşynda pygambarymyz şuny tikipdir. 60, 61, 62, 63 pygambarymyzyň ýaşa 3 ýyldan tamam bolýar. Ebu Bekir Siddik 2 ýyl hylafet, 5, 31, 32 ýaşda-da aýrylypdyr şu bende. Bäş ýylyň içinde. Ýa o zamanyň adamlary parh etýär diýmelimi? Ýa o zamanda garry adam ýokmuşdykmy? Känmişdik. Şu zamanda kän bolşy ýaly. Geçen hepdede gürrüň edendik. Döwrüňizi gözläň näçe ýaşly kän? Näçe ýaşly adam kän? Hany şäheriň we döwrüňindäki elli-altmyş ýaşyndaky müň-müňden adamlary? Näme diýip nesip etmeýär? Nädip az adamlara nesip edýär? Özi Resulullaň zamanyndan belki aňyrrakdan bäri gelýän barnama şeýle-dä. Bolşy şeýle. Çäre ýok. Çäre ýok. 25 ýaşyndaky oglanmyş. Döwrüňizi gözläp görüň. 50 ýaşdan etek känmi, ýokary känmi? Ýa ýaşulular mal uky tutýanka sagat 7 şmahal. 7. Iki tabaga daşara eýwanda dula. Sowuk howada. We kâne umruhu hine istumile neýfen we işrine. 25 ýaşyň döwregmişdi. He näcile geçmeli şu gürrüňden? Ha Attap jawan oglanmyşdy. Aýdyp beren gürrüňleri özde. Ýigit özün mälim eder işinde, gylyjynda, zybanynda bellidir. Berekella Magtymguly şan. Ýandyryşyny özde Magtymgulyň. Ýigit özün mälim eder işinde, geplemek bilen däl, işinde mälim etmeli özüňi. Gylyjynda, zybanynda bellidir. Gylyjynda, şemşirinde, ýagny batyrlygynda, mertliginde. Aý maňa millet beý diýýär, aý meň doganym beý diýýär, aý meň zenanam beý diýýär, aý daýzam beý diýip diýip, görseň namazyny äp berip ber. Hany batyrlyk? Näme diýýäň sen diýmeli. Jogap düşündirip aýtmaly. Hudaý Tagalaň buýrugynyň barabarynda näme aýdyp otyň sen diýmeli. Heý adamjyk diýmeli. Hem sen 100 ýyl mundan ozal bardyňmy? Ýok. Ýene 100 ýyldan barmy? Ýok. Ýöne arada gezip bilen bir adam-da. Bir agaçdyr-da, ýöne Hudaý içine jan beripdir-de, ruh beripdir. Mäkäm bolmaly. Bir bendäni görüň. Näme zatlar aýdyp otyr? Näjüre mäkämlik bolup otyr? Resulullah näme diýip dur muňa? Senden başga çemli adam tapamak diýip otyr. Eý, muny gaýtaý diýdiň bu gürrüň bolmasa. Eý, Attab, senden başga çemli adam tapamak diýip otyr. 25 ýaşyndaky jowan oglana. Emma başga bir şuň içinde ylym bar, şony gürrüň edeýliň, gerçi wagt tamam bolsa bolsun şu gürrüň üstünde. Şonuň ärzeşi bar. Beter geň galarsyňyz. O-da näme? Hezreti Abu Zeriň gürrüňinden çürim. E, Abu Zer näme işleýär? Göreýliň näme gürrüň bar. Şu gürrüňe degişli ha. Hezreti Abu Zer hemmäňiz eşidensiňiz adyny. Bir garyp sahaba Beter mähbub Pygambarymyz-da gowy görýänmişdik, gürrüňlerini kän eşitýänsiňiz. Aslan dünýäni gözegine alman geçen iň gaýym sahabalaň biri. Bir gün Pygambarymyza aýdypdyr, Ýa Resulallah, Ela testa'miluni? Ýa Resulallah, senim meni bir şäherde, bir obada meni baş goýmaýaňmy diýipdir. Haçanky musulman bolany-ha, ir Mekgede musulman bolan adam-ha bi. Ela testa'miluni? Meni bir ýerik baş goýjak dälmi sen diýipdir. Her kimi goýýa, Attaby goýýa, jowan oglanlary goýýa. Meni näme baş goýmaýaň diýipdir. Fedaraba sallallahu aleýhi we sellem biýedihi şerife ala menkebihi. Hazreti Abu Zer aýdýar razyýallahu an, Abu Zer Gafari. Oham Resulullah meň gerşime kakdy, Eý, Aba Zer diýdi. Inneke zaif we inneha amanah we inneha ýewmel kyýameti hizýun we nedamah. Eý, Aba Zer! Sen gowy adam, takwa adam, dünýäni äpberýän adam, emmä sen baş bolmaga ýaramaýaň diýipdir. Her kesira behre kari sahten, her kim hemme zada ýaramaýar diýipdir. Sen hemme zadyň mäkäm. Emma döwrüňe adam üýşüberse, olara müdiriýet edip bilmeýäň diýipdir. Il-güni gözläp görüň, bir müdir nazymlygy başarýarmy? Bir nazym debirligi başarýarmy? Her kim öz işine mäkämdir. Niýe özündäki berlen nygmatyň gadyryny bilse. Sen gowy zadyň, emme baş bolmaga sen ýaramaýaň diýipdir. Şon baş bolmak her bir kyýamatda ökünçligi kän diýipdir. Illa men ahazaha bihakkihi we addellezi aleýhi fiha. Ýöne gerdenindäki bar zady bilip, ýerine ýetirip hyzmat etse, ol adam kyýamatda ökünmez diýipdir. Eý, Abu Zer diýipdir. Seni men beter gowy görýän diýipdir. Fela teammaranna ala isneýni bir şäher, bir obany aýdamak, ikije neferiň-de başy bolma sen diýipdir. Ve la tewelleýenne ala mali ýetimin aý sogap känmişdik diýip bir ýetimiň malyny saklajak bolma, sen başarmaýaň diýipdir. Sen başarmarsyň diýipdir. Şaýt aldyradyň içinde diýipdir. Her kim bir işe daýawlygy bolýan-ha, şy taýyn men ylym diýýänim. Kän adamlary görüň, kän nefil namazlary okyp bilýändir, emma daşyny üýşürip Kurany Kerim halka öwretip bilýärmi? Başarmaýar. Kän adamlary görýänsiň, nefil arada kän tutup başarýandyr. Emma nefil namaz kän okyp bilýän däldir. Belli bolýar Hudaý Taala her kime, häzir bir dünýäni pikir etip görüň, her kim bir reştäni halaýandyr. Her kim bir ylmy halaýar. Mühendisi bolsun, pizişki bolsun, her näme bolsun. Olarda näçe tüýsli, her kim birini intihap edýär. Ýa bärki işde gözläň ussaçylyk, agaç bejerme, jaý bejerme, her näme bolsun. Hudaý Taala her kime bir istedat, gurluşygynda bir şol işe ýaramaklyk beripdir. Dinde-de şeýle-de. Bir adam bolýar, nefil namaz okymana özüniň hem höwesi bar, hem gudraty bar. Emma aslyn arazak tutup bilenok. Kän adamlar bardyr-ha. Asly araza tutsa kellesi agyrýar, baş aýlanýar, ýykylýar. Nefil araza, arazaň Remezan aýyň gürrüňi däl-ha, nefiliň gürrüňi. Ýa kän adamlar nefil araza tutmana ökdedir. Emma nefil namaz kän okyp bilýän däldir. Hiç işgäli ýok, şol adamyň kemçiliginden-de däl-de, şol Hudaý her kime bir ýerden gapy açýar. Her kime bir nemet beripdir. Bäş wagt namaz hemme kişä deňlik. Ony Hudaý hemme kişä istedat beripdir. Haram hemme kişä deňlik bilen haram. Emma artykmaç sogap iş etjek bolsaň, bir adam görýäň ulumy dini mollaçylyk bolmany ökde we okyýa we alym bolýa we mollara ders berip durýa. Emma bir adam bolýa ony başaranok hüjrä hytmat edip otyr. Mollalara ýa ussatlara hyzmat edip otyr. Bazarda getir zatlaryny getirip otyr. Şoň-da gowulygy-da şo. Hudaý şoňa şo nygmat beripdir. Hudaý şo nygmat beripdir, şondan haýyrlanýar. Ine edil ýaňky Abu Zeriň gürrüňi bilen Hezreti Attabyň gürrüňi. Abu Zeriň nefil namazy kän, Abu Zeriň dünýäni terk etýänligi kän, Attabdan kän öwde, emma Attabyň müdiriýeti ondan gawy. Emma Attabyň müdiriýeti gawy. Kän adamlar gözläň, ýaşuly ýaş kişiden jowan kary ýa ulakan kary gije-gündiz Kurany Kerim okutýar şägirtlerine. Emma nefil araza tutup bilmeýär. Hiç işgäli ýok. Berekella şol adama. Hudaý özüne beren istedady tapypdyr, şony bilipdir, şo istedat, şo özündäki güýç bilen yslama hyzmat edip otyr. Ştaý möhüm zatda. Beter düşünmeli gürrüň haşy. Sahabalaň biri ýa Hazreti Abdullah ibn Omar ýa Abdullah ibn Mesud inşallah şulaň biridir. Bir wagt bir ýerden geçip barýanmyşdyk. Bir jowan oglan aýdym saz urup, aýdym okyp duranmyşdyk. Heý bir sesde ýokumly owadanmyşdyk. Oňam ýaňky sahaba, Kaş şul oglan Kuran okysa, beter sesi owadan boljak diýipdir. Musulmanlar keýp edip, lezzetlenip oturjak-da diýipdir. Haýp diýip, elini gulagyna tutup geçip gidiberipdir. Bir gürrüňler eşidip dur aýdym okyp duran jowan oglan. Kim etdi şu ýaňky diýipdir. Onda Resulullahyň falan sahabasydy diýipdir. Näme diýdi şo diýipdir, men eşitmedim, meşgul bolup durşuma diýipdir. Onda aýtdy, Ajap sesi owadanmyş, kaş Kuran okysady, Allah Tagalaň kelamyny okysady, musulmanlar keýp edip, kalplarynda iman artjakdy diýip aýtdy. Elindäkini ýere ýapyp döwüp, ýortup baryp gujaklap, aglap, toba edip, Islamda bir ma'ruf karylaň biri bolupdyr, owadan sesli. Özüňdäki istedady tapma gerek. Özüňdäki Hudaýyň beren gudratyny zaýlamasyzlyk gerek. Kör etmesizlik gerek. Kän adamlar gözleň sadaka bermäne ökdedir. Aslynda mysallar kän beter. Nefil namaz kän okyp bilmeýär, emma nefil sadaka kän bilýär. Kän adamlar görüň toýlarda hyzmat etip berendir. Emma nefil namaz tutup bilmeýär. Kän adamlar görüň berekella öli musulmanlaryň ölülerini ýuwmana, gabyr gazmana ökdedir. Emma Kurany Kerim etden aşma okutyp bilmek onda ýok. Özünde bar güýji bilen hyzmat etýär. Näme üçin? Hudaý razy bolsun diýip. Bu möhüm zat-a. Allah üçin. Hudaý üçin bolanlygynyň alamaty näme? Halky gözlemäň, özüňize. Awwal men kepläp duran özüme we siz-de özüňize pikir ediň. Hudaý üçinliginiň alamaty, şo işleri Hudaý üçin etýän adam haramdan daş gaçýandyr. Hudaýyň ejaza bermesi zadyndan daş gaçýandyr. Ýok, bu zady men başarmaryn, men Hudaýyň rezaýetlik kesbän ahym diýer. Ýa birki däne ýene mysalyny aýtsak, eşidensiňiz, Imam Newewi diýen bir alym adam, bir derskärräk aýdaýly buny. Şol kän il-günümizde öz istedatlaryny kör etýär. Kän jowan gelinler bar. Kän jowan dostlar bar. Muft kör etýärler. Hudaýyň goýan fitretini we garizasyny jogap bermän geçýärler. Ömürlerini geçirerler kän-ä şeýtdirip. Gygyryp otyr içindäki garizesi, içindäki fitreti gygyryp otyr, Eý, meni saklap duran! Kuran oky-da! diýip, eşitmänşik bolýar. Nefil namaz oky diýýär, onda eşitmeýär. Aý, sen arazak ýaraýaň diýýär, onda eşitmeýär. Sen sadaka bermäne ýaraýaň, onda eşitmeýär. Kör etýär. Imam Newewi näme diýýär? Akyl, iman, maňyz, gaýmak gürrüňlerdir, gadyryny bil utarsyň. Bir gün diýýär, Ebu Ali Sinaň Kanun diýen kitabyny açdym diýýär, Imam Newewi. Açdym diýýär, dünýe maňa garaňkydy diýýär. Ýapdym goýdum diýýär. Hudaý maňa bu taýdan ylym açmandyr diýdim diýýär. Öňki ylmyma ýapyşdym diýýär. Berekella! Ebu Ali Sinaň, Ibn Sinaň Kanun diýen bir kitaby bar, El Kanunu fit tibbi. Pezeşkiden kepleýär. Elmi tepden kepleýär. Açdym diýýär, dünýe maňa garaňkyryp diýýär, aslen peýdalanyp bilmedim diýýär. Zähmet çekip wagtym geçirmedim diýýär. Ýapdym goýdum diýýär. Öňki Resulullahyň sözüni ýygnaýardym diýýär. Riýadus Salyhyn diýip dünýäni nurlandyran bir kitap ýazýar. Pygambaryň sözlerini ýygnap. Ýa Imam Buhary bitin hadys ýygnaýan musulmanlaryň reisi. Molla boljak diýip bir alym adamyň ýanyna barypdyr. Alym adam muňa bir kun ders beripdir. Aýdypdyr, Äý, jan ogul diýipdir. Seň gurluşyňda, seň ýüzi-gözüň we bolup durşuňda pygambaryň sözlerini ýygnamana seň he bir çem gir diýipdir. Git men dogaçyň Alla ýaryň dünýäni aýlan pygambaryň hadyslaryny we sözlerini ýygna diýipdir. Baş üstüne diýipdir. Zähmetler çekipdir. Pyýadalar ýöripdir. Bütin hadys ýygnaýarlaň, pygambaryň sözün ýygnaýarlaň reisi bolupdyr. Hezreti Imam Buhary bolupdyr, Buharadan turup giden. Kän alymlar Buharaň ulamalary halal-haramdan mesele soranlarynda Imam Buharydan başarmaýarmyşdyk jogap berip. Emme pygambaryň hadyslaryny ýatdan okymana ökdemişdik. Her kim özüne berilen nygmatyň gadyryny bilmek gerekka. Şu gürrüňi gaýta tekrar edeýin. Buhara baranda kän alymlar Ymam Buharydan zat sorapdyrlar halal-haramdan. Ymam Buhary ýalňyş jogap berýänmişdik. Işkaly ýok. Bir adam hemme zady bilmek gerek däl ki. Pygamber däl ki adam. Hemme zady Hudaý bersin. Özüne berlen jogaby ýalňyşýanmişdik. Emme pygambaryň hadyslaryny ýatdan okybermäne ökdemişdik. Onda-da hadys aýtýanlaň reisi bolýar. Kän meselelerde bilmeýänmişdik. Näme işkaly bar? Wiý bi bilmeýäki diýip hiç şeý diýip bolarmy? Hiç wagt bolmaz. Özüňe berlen nygmatyň gadyryny bil. Kän adamlar istedatlaryny kör etýärler. Näme diýip? Pula çörňeşip. Şo puly kenarda goýup-da içi gygyryp otyr. Hatmen bilýär şol adam içi näme diýýänligini. Men şoň içinde oturan adam-da men. Şoň içi kepläp otyr, boldy-da mizenläň diýip. Ahyratyňy gözlejek dälmi? Hudaýyň ryzaýatynyň yzynda gezjek dälmi? Bir mizennede goýjak dälmi? Bir hetdi ýokmy seň gezip ýörşüň diýip, şony gulak asanak-da şol adam. Hetmen içi kepleýär şoň. Indi bir Kurana gatnaga-da, indi bir wagyz-nesihata baraga-da, indi bir arazalar tutaga-da, indi bir nefil namaz okaýaga-da, bir haýryýa geçiraga-da, bir şo wagt bolýa diýýär, ertir goýýar, ýene goýýar-da şo. Ýa bir heleýe girip, giriftar bolupdyr. Bir haram irtibata giriftar bolupdyr. Ýa erki adama, ýa heleýe. Şoň bilen irtibat tapany bäri mejlisden galygly-da. Kurandan galygly-da. Ony äpbermez ýa ony äpbermez, ony äpberip bilmän istedadyny kör etip geçýär. Ýa pula, ýa dünýä, ýa danyşgasyna, ýa üýşmeleňine, ýa bazaryna. Hulasy şu dünýäň fitneleriniň, ýaş şebekaýy mahwara alynýar. Ýa saýtaý internetiýe giripdir. Dädesi 40 ýyl, 50 ýyl azançy adam. Indi Hudaý ýok diýip otyr. Dädesi 35, 36, 40 ýyl azan çeken adam, ogly indi Allah Tagala münkir bolup otyr. Kör etipdir özüni. Kör etipdir, tamam bolupdyr. Içinde bir nejis adamyň kefini, hä, hä, hu, şeýlemi diýip, tamam gidipdir içine. Dünýe we ahyret özüni zelil edipdir, garaňka çümüpdir. Garaňky guýyň aňyrsyna giripdir. Guýyň dury içi bir lukur hili, hapa hilli, nejis hiline çümüpdir. Allah Taala kalplarymyzy gulp bolmadan saklasyn. Öz istedadyny bilmeli we şony kör etmeli. Eý jawan dost! Eý musulman, eý türkmen dost! Men kän bun wagtyňyzy alanym Hezreti Attab jawan oglan Hezreti Abu Zer ulakan adam. Resulullah oňa emir bolma diýipdir. Hezreti Attaba emir bol diýipdir. Içinde bir möhüm ylym bolansoň aýtmany geçsem bir gelşiksiz boljak diýip hyzmatyňyza ýetirilip duş ylmy. Öz içiňdäki fetratyň kör etme. Fetret, ýagny Hudaý sende bir ýaradylmada bir güýç goýupdyr. Şol adamlar aýtýandyr-a, Ýo, men hiç zada howseläm ýok, ýo, men hiç zada ýarawym ýok, mende istedat Hudaý goýmandyr diýip, aldaýar şol adam. Hudaý Tagala goýýar. Ýöne şu daşarda, şu danyşgasynda ýa bazarynda, ýa gezip ýören ýerinde o kef aýtýar. Şu mejlise birje gezek gelip şirket etse, özüniň istedadyny tapardy. Birje gezek gelip görersiň şu oturyşygyň içine. Daşaryk çykyp barýarka, men indem melek ýa Kuran okyjak diýer, ýa öýe baryp tesbih sanajak diýer, ýa araza tutjak diýer, ýa namaz okyjak diýer, ýa molla boljak diýer, ýa Kuran okyjak diýer, men indi bilennem boldy diýer. Birje gezek şerket etip görsün. Daşarda gezip ýören ýerinde öz-özi özüni aldap gezipä-da. Ýok diýýär, mende hiç zada istedadym ýok diýýär. Maňa Hudaý Tagala bir zat diýýär. Gaýtam biderek kepleri aýdyp özüni kufrlyga, kafyrlyga salyp otyr. Özüni gaýtam dargadyp otyr. Hazreti Mewlanaň bu barada beýtleri bar, olary aýtsam beter uzaga gitjekdä, heýf wagt ýok. Biz öz istedadymyzy kör etmäýli. Her bir jogap ber şu istedadyňa. Şol Hudaý tarapdan kepläp otyr şu içiňdäki. Şon Hudaý tarapdan kepleýär. Ýaltanma. Ýaltandyň Allany zikr et, ýene-de gyzar. Ot ýanar gursagyňda. Estagfirullah aýt. Ýene başladyňmy? Ýene galdymy? Ýene başla. Ýene galdymy? Ýene başla. Näme işgali bar? Hudaýyň gapysy açyk. Allah Teala Erhamur Rahimin. Kaza alyp başlapsyň, galdymy? Ýene başla. Ýene galdy, ýene başla. Ustadyňdan utanýaňmy? Kurany Kerim ders alýaňda, baryp dursuň, galypdyr, baryp dursuň, galypdyr, indi utanýaň, ýene bar. Ussatjan diý, men özüm şeýleräk diý, ýene galsam, ýene gelsem men kowma diý. Ýa başga ustadyň ýanyna bar. Ýa gelipsiň mejlise, aslen öz istedadyňy tapmandyrsyň, ulamalara geňeş, pirlere geňeş, öwlüýalara geňeş, Hudaýyň dostlarynyň ýanyna bar, men istedadymy tapamak diý, maňa bir zat buýur diý, men näme diýeýin diý, men Allahyň gapysyndan aýrylmaýyn diý. Bir entek göz agyranda ýa kelle agyranda Tahran maşat goýman dükderleň yzynda gezilmeýärmi? Gijeler ukudan galyp säherler çekilmeýärmi? Meş kelle agyrym duranakdy diýip. Näme diýip gursakdaky derdi derman etmeli däl. Näme diýip bilmänşik bolmaly? Allah Tagalaň gapysyna girmeden çürim dermanlar dökülip duka näme diýip bilmänşik bolmaly? Ýaňky zatlar bar. Dünýä aldanyp, ýa bir mahwaraň gürrüňlerine aldanyp, ýa saýta internetiýe girip dagy, ýa bir heleý, ýa bir gyz, ýa bir iş üýşmelek, ýa pul, ýa dünýäň maly sebepli dagy istedat, özüňdäki güýji kör etme. Magtymguly şanyň bir beter owadan beýtini okymasak boljak däl. Dünýe seniň bu gezekli gerdişiň, Dünýe seniň bu gezekli gerdişiň, Gyzyl gandan gyrmyz bolupdyr dişiň. Geçi gurt dostlugyna meňzär ýörüşiň, Gamly şat bolup, gamly şat bolup aglan gülmezmi? Dünýäk näme diýýär? Eý, dünýe! Dünýe seniň bu gezekli gerdeşiň. Sen şu gezekbe-gezek adamlary aýlap otyň, ýüz ýyl mundan ozalky adamlaryň haýsy biri başmaly? Hiç haýsy ýok. Ýene ýüz ýyldan-da Allaň aýdany bolmaly, hiç haýsymyz ýok-da. Bu gezekbe-gezek barýa-da, muny görüp otyrys ki, gezekbe-gezek günde jynaza gygyrylyp otyr. Dünýe seniň bu gezekli gerdeşiň, nowa-nowa, nowa-nowa ýere oklap otyň adamlary. Oglan guşak. Är, heleý, hemmesi biri-birinden ýatdan çykýar bir aý geçenden soňram. Gowy görşüp bereni, dosty, ýary ýekbe-ýeke gitmeli Hudaýa gaşyn. Dünýe seniň bu gezekli gerdişiň gyzyl gandan gyrmyz bolupdyr dişiň. Eý, dünýe, agzyňdan gan görünýär seň. Gören adamyň damagyny çalyp, gören adamyň damagyny çalyp. Yzy, onda näme adamlara şirin görünýär dünýe? Onda näme süýji görünýär? Dünýe diýip Hudaýdan alyp galýan zada dünýe diýilýär. Bir demedeskak dünýe diýip bolmaram, bula Alladan gürrüň berilip otyr. Mesjide näzire dünýe diýjek? Dünýe diýip her zat Hudaýdan alyp galsa, hop! Geçi gurt dostlugyna meňzär ýörişiň. Bir möjek, bir gork miş, bir gork, bir goýun bilen dost bolup bilermi? Geçi bilen dost bolup bilermi? Hiç bolmaz. Emma dost bolup oty, ikimiz dost bolaýly, ikizine ikimiz bile gatnaşarys, gelişeris, sen meň öýüme gelersiň, men seň öýüňe bararyn diýip, agzyndan suw akyp oty, ony haçan iýerin diýenaka, ganyny soraryn diýip oty. Kän möjekleri görýänsiňiz, goýunlary iýýän nädir? Damagyny çalyp suwuny sorup ýa ganyny sorup gitýändir. Magtymguly işan Allah ruhuny şad etsin, öwlüýalaň ruhunyň içinde goýsun şony aýdypdyr. Geçi gurt dostlugyna meňzär ýörişiň. Eý dünýe! Sen şu musulmanlaň adamlaň arasyna girip dost bolýaň, edil gork bilen geçiň dost bolşuna meňzeýär diýipdir. Sen adamlary öldürip iýeňak diýipdir, fak ganyny sorýaň diýipdir. Dünýä allanypda, öwwel özüme aýdýan, özüme gerek nesihatla. We siz doganlama, türkmen doganla Hudaý üçin nesihat diýip aýdýan. Bir dünýäň zatlary sebäpli adam ýalňyşar, hemmämiz günäkärdiris. Hemmämiz. Çümegli günäkär, uzak gitdirmeli däl şony, kesmeli. Ýene ýalňyşdyň, ýene toba. Ýaňky gürrüňle-de, içiňdäki istedadyňy-da kör etme. Jogap ber-de dur şoňa. Çäşim diý. Kuran oky, namazyňy oky, ýa araza tut, bir güýjüň bardyr, bir ýaňak. Hyzmat et diýipdäm, çäşim diý. Heýetumynam, heýetumynalyňda gaýym dur. Kargermiň, kargerligiňde daýym dur. Maşyn sürýäň, maşyn sürýänligiňde şu özüňde bar zat, malyň barmy, diliň barmy, gudratyň barmy, şo zat bilen hyzmat et-de dur. Şony kör etme. Şony kör etmeseň, şol bir röwzene, şol bir açyk gap seni Hudaýyňa elter we Hudaýyň jennetine elter. Allah Tagala kalplaryňyzy, ýüzi-gözleriňizi, öýleriňizi nury imandan doly etsin inşallah. Hudaý ezzetiňizi artdyrsyn. Edep bilen, hormat bilen oturdyňyz, Hudaý Tagala dünýä we ahyret saadet bersin. Yhlas bilen şu gürrüňlerdi başga doganlara düşündiriň, şu hak gürrüňleri ýetiriň, Hudaýyň we Resulullahyň hoşlugyna sebep bolarsyňyz. Bir Alham üç Kulhuwalla, Sure-i Felak we Nas goşup okaýaýlyň, ötenleň ruhuna il-gününe doga ederis Watanymyz bilen bile. Elhamdülillah. Subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun we selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alamin. Ýüsüp işan ahun ilahi amin. Salakgaý ilahi amin. Hatmy Kur'an-ı Kerimlerimiz bar diýipdir. Marizlerimiz bar, musafirete gitjegim bar diýipdir. Hudaý aňsat etsin. Hudaý ýar bolsun. Hudaý emniýetlik, ittihat, mähebbetden aýyrmasyn jan Hudaý. Mesjit medreselerimiz ýörip dursun. Musafir, hytmatda, muşkilli dogalla. Oglan uşagyny goýup işläp bereli. Zenanlar arassaja oturyp doga edip oturan imanly bolsun diýip doga edewer. Ämin jan Hudaý. Istedady kör etmeli däl diýip doga edewer. Içerilere düşündirewereli. Dost ýarlara düşündirewereli. Ämin ýa Ilähel alemin. Ämin ýa Mujib. Ämin ýa Kadir. Ämin ýa Rafi'ad derajat. Ämin ýa Ilähel alemin. Birahmetike ýa Erhamer Rahimin. Maşa Allah. Barakallah. Ýoldaşlaryňyzy ýadyňyzdan çykarmaň.